Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygyndaky halkara gorug statusuna eýe bolan türkmen grajdan aktivisti Nursultan Taganowa soňky günlerde öz howpsuzlygyndan aladalanýanlygyny Azatlyk radiosuna habar berdi. Türkiýede ýaşaýan Nursultan Taganowanyň sözlerine görä soňky günlerde şüpheli ýagdaýlaryň birnäçesi bolupdyr. Aktivist 10-njy sentýabrdan bäri özüne birnäçe näwelli adamyň jaň edip özüni polisiýa işgäri diýip tanadanlygyny we polisiýa soraga çağırlandygyny habar berip, iş ýeriniň adresini talap edenligini gurrun berdi. Emma näwelli adam jaň edende hergedek bir-birini gapma garşy talaplary esasında onuň soraga çağırlandygyny aýdypdyr. 12 sentyabr 2024 ýyl gece saat 11'lere bir Türk nomerden can gelýär. Özünü polisiýa işgäri diýip tanadan beri ýaşaýan şäherimiň bir polisiýa merkezine gelmeliligim barada duýdurýar meni. Soň bir näçe gezek men üstünden konsulsiýa tarapyndan jalp bolanda ýa-da düşündürüş almaly ýagdaý dörende men öýüme çağırlandygym barada dokument kagaz goýup gidendiler ýöne. Bu gezek hiç il kagazam ýok, zadam ýok. Hiç il duýduruş almadym diýip aýdanmakdym. Üstünüzden şikayet var. Biri size şikayet edipdir diýdi. Ýene bir gezek maňa jaň etdi. Bu gezek aýdýa prokurorun buyrugy bar. Siz biriniň üstünden şikayet edipsiňiz. Şonuň üçin düşündürüşiňiz alınmaly diýär. Menem hiç kim üstünden jalp etmedim. Kimin ýanyna barmalygyny soradym. Bir polisiýa işgäriniň adyny berdi maňa. Diýip Nursultan Taganowa gurrun berdi. Onuň sözlerine görä jaň eden adam iş adresini bermegini talap edip işleýän ýerine barjakdygyny aýdypdyr, emma aktivist adresini bermekden ýüz öwrüpdir. Nursultan öz aklawçysynyň jaň eden adamyň agzan polisiýa bölümine ýüzlenip agzalan işgäri soranda şeýle işgäriň bardygy emma onuň bu ýagdaýdan habarsyzdygy hem Nursultan Taganowa bilen bagly hiç şeýle şikaýatyň hatawa alınmandygy belli bolupdyr. Adwokatym polisiýa idarasyny jaň edip sorapdyr ýöne. Şu idarada yankı adını beren polisiýa işgäri bar ýöne meniň hakkymda hiç ile şikayetim ýok. Düşündürüş alınmaly ýagdaýda ýok eken. Wopşi meni çağırmandyrlar. Türkiýede ýaşaýan Nursultan Taganowa tanymal grajdan aktivisti we adam hukuklaryny goraýjy. Ol 2020-nji we 2021-nji ýyllarda saklanypdy we deportasiýa edilmek çäginde bolupdy. Ol 2020-nji ýylda deportasiýa merkezine geçirilende adam hukuklary boýunça 11 sany halkara topory Türk häkimetlerini aktivisti deportasiýa etmekden saklanmagy çağıryndan soň boşadylypdy. 2021-nji ýylda Taganowa özüniň Türk migrasiýa gullugyna çağırylanda ol ýerde siýasy işlerini bet etmese ýurtda galmakda kynçylyklarynyň bolup biljekdigini duýdurandyklaryny jurnalistler aýdypdy. Bir näçe ýylyň dowamında grajdan aktivistine ençi meýdak batyş görkezildi. 2021-nji ýylda Nursultan Taganowa Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygyndaky halkara gorug statusuna we Türkiýede kanun esasda ýaşamak mümkinçiligine eýe boldy. Nursultan Taganowa soňky günlerde edilen jaňlar bilen bagly gümürtük ýagdaý türkmen raýatlarynyň bir näçesiniň Türkiýede direksiz ýitirim bolmagynyň ýa-da gawat geldi. Öz pikirini açyk beýan eden ýa-da türkmen hökümetini tanqid eden türkmenistanlaryň bir näçesi Türkiýede ýitirim boldy. Soňra Türkmenistanda tutsaglykda saklanýanlygy ma'lum boldy. Nursultan Taganowa Türkiýede zähmet çeken türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň bozulmagyna, türkmen migrantlarynyň kynçylyklaryna halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek we ýardym berilmegini gazanmak ugrunda aktiv iş alyp barýar. 2023-nji ýylyň mart aýynda Taganowa Türkiýede täze hasabalynan türkmen jemgyýetçilik guramasyna ýolbaşçy bellendi. Gurama Türkiýede we Türkmenistanda türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň berja edilişine tin etmek, awtoritar türkmen rejimi tarapyndan ýazarlanan we hukuklary bozulan adamlary goramak maksadyny öz öňünde goýar. Täze türkmen guramasy Türkiýede hökümete degişli bolmadyk bir näçe awraýly gurama tarapyndan gollandy. Şu ýylyň başynda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça geňeşinde diňlenen Günorta Kaliforniýa Uniwersitetiniň adam hukuklary boýunça topory we Wienada ýerleşýän Ewraziýa üçin azatlyk guramasy tarapyndan taýýarlanan hasabatda Türkiýe türkmen siýasy aktivistleri we adam hukuklaryny goraýjylar üçin gitdigiçe howply ýer diýilip adlandyryldy. Şol hasabatda türkmenleriň Aşgabat bilen Ankaranyň gözegçiligi we gitdigi artýan ýol çäklendirmeleri, kemsitmeler we beýleki zorluk sütemler bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygy bellendi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi sanlaryna görä ýurtda Türkmenistanyň 220 000 çemesi raýaty kanun esasda ýaşaýar. Gararsız çeşmelere görä Türkiýede bir kanun galyan türkmen migrantlarynyň sany bir näçesi köp.